Indi kombinasiya bilen bul üç burçlugyň näme baglanyşy bar? Ine şunun biz näde emele gelenini bilýäs. Her ýokardaky ikisini goşup aşakyny emele getirýärdik. Mysal üçin diýeli, şu ikisini goşan ýagdaýymda 5 emele gelýär. Şu ýerdäki 2 10-y goşan ýagdaýymda 20 emele gelýär. Şu ýerdäki ikisini goşan ýagdaýymda 56 aşaky emele gelýär. Bu hemşe şeýle dowam edip gitýär. Indi şu wurtda men kombinasiýada görkezip bilýän. Kombinasiýa derece 0 bolan ýagdaýynda 0-da 0. Şunun başgaça görkezilişi biz ýani şu ýagdaýda görkezdik. Muny bu şekilde ýazyp bolýar. Manysy şu wurtda. Derece 1 bolan ýagdaýynda 1-de 0, 1-de 1. Derece 2 bolan ýagdaýynda 2-de 0, 2-de 1, 2-de 2. Indi men şulan kombinasiýasyny tapan ýagdaýymda 0-da 0, 0 faktorial gatnaşa 0 faktorial. Bular 0 faktorialymyz 1-e deň bolan üçin jogap 1. 0-da 1 bilen bulardan 1-1 bolýar. Ýani şu üç burçlugymyz emele gelýär aslında kombinasiýalar tapan ýagdaýymyzda. Onda şu wurtda şu kombinasiýany ulanyp şunu açaly. Kombinasiýany ulanyp ýaýyň içinde dargadyň diýe. Onda men başlayan ýerim derejem 6 boljak bolsa men nämeden başlaýan? 6-da 0, 6-da 1, 6-da 2 diýip hatarlap çykýan şulary. 6-da 3, 6-da 4, 6-da 5 bular men koeffisientlam bolýar. Onda ilki derecelerini goýup çykaýyn men ýokarsyna. 2x'in 6-njy derecesi, y'in 0-njy derecesi goşmak. 2x'in her adymda 1 azaltýardym, beýlekinem 1 artdyrýardym, goşmak. 2x'in 4-njy derecesi y kvadrat goşmak. 2x'in 3-njy derecesi y kub goşmak. 2x'in kvadrady y4 goşmak. 2x'in 1-nji derecesi y5 goşmak. 2x'in 0-njy derecesi şu ýerde azık ýer goýmaly. Y'in 6-njy derecesi. Indi şolaryň öňüne men kombinasiýany goýup çyksam koeffisient hökmünde. Birincide derejem näme? 6. 6-da 0 diýip başlaýan. İkincimiz 6-da 1. 6-da 2. 6-da 3. 6-da 4. 6-da 5. 6-da 6. Indi şu kombinasiýalar hasaplanan ýagdaýyňyzda ýene şower koeffisientlere gelip çykýar. Şower koeffisientlere gelip çykýar. Şu koeffisient 1 bolýar. Ýygyny şeýle ýazan ýagdaýymyzda 2x'in 6-sy y 0-myzdan 1 diýmek bolýar. Onda ýazmak hokmanda 6-da 1 diýenimiz 6-ň özü bolýar. 2x 5 y goşmak. 6-da 2 diýenimiz 15. Şu ýerdäkiler bilen şu wurtdatyr 15, 20, 15 6 şeklinde. Onda derecemiz 2x. 2x'in derecesi 4, y kvadrat goşmak 20. Siz açyp hasaplap bilersiňiz. Mysal üçin şunu hasaplaly diýsek, 6 faktorial gatnaşan 3 faktorial, 6-dan 3 aýrýas 3 faktorial. Deňdir. 6 köpeltmek 5 köpeltmek 4, aşağıda 3 köpeltmek 2'den şeýle gysgaldan ýagdaýymyzda 20. Demek dogry gitýäs. 2x kub y kub goşmak 6-da 4 bilen 6-da 2'miz şu wurtda bolmaly. Onda 15. 2x kvadrat y4 goşmak 6-da 1 diýenimizem 6 bolýar. 6-da 5 bilen ikisi bir zat 6 2x y5 iň soň kymydym 1 bolýar. 6-da 6 onda 2x'imizden 1 bolsa y6. Indiki temamız ähtimallyk. Ähtimallyk bir wakanyň ýüze çykma ähtimallaryny hasaplanymizy haýsy formulan ulanýas. Şu ýerdäki e diýenimiz biziň saýlap alan wakamyz. P inglizçedäki probability'den gelip şol wakanyň ýüze çykma ähtimallygy deňdir. Aşağıdaky bahamyz ýüze çykyp biljek ähli mümkin bolan ýagdaýlar ýokarda da gözlenilýän waka. Ähtimallygyň bahasy hemşe 0 bilen 1 aralygynda ütgeýär. Sebäbi ýokarky bölek hiç ejen aşakydan uly bolup bilmeýär. Eger ähtimallygyň bahasy 0 çykkan bolsa, onda şu waka ýüze çykmaýar demek. Eger 1 çykkan bolsa, onda hökmen ýüze çykýar demek.
Ine aşağıdaki misala seredeli. Muny soňu bilen ýene-de ähtimalyň düzgünlerinde aýdyp geçeriz. Misalda teňe ýokary zyňylanda şekil tarapyň düşme ähtimallygy näçe diýe. Indi biziň şu ýerdäki ýagdaýymys PE diýen ýagdaýymys teňňäniň şekil tarapynyň düşmesi. Şu ýerdäki wakamyz deňdir. Aşağıda ýüze çykyp biljek ähli wakalar ýazmaly. Ýüze çykyp biljek wakaň biri ýa şekil tarapyna düşmeli ýa-da san tarapyna düşmeli. Ýagny bizde jemi 2 san ýagdaý bar. Onda aşağı 2 ýazýan, men gözleýänim şekil tarapy. Şonuň birini gözleýän. Diýmek, şekil tarapyň düşme ähtimallygy 2-den 1. Mysala seredeli, mysal 10-da. Zaryk zyňylanda gelen sanyň täk bolma ähtimallygy näçe? Indi şu ýerde PE diýip ýazan ýagdaýymyzda biziň gözleýän wakamyz näme? Gelen sanyň täk bolma ähtimallygy. Gelen sanyň täk bolma ýagdaýy men gözleýän wakam. Indi onuň üçin aşağıda ýüze çykyp biljek sanlar, ýüze çykyp biljek ýagdaýlaryň jemini ýazýan. Indi zarykda jemi näçe tarappa? 6 tarappa. 1 çykyp biler, 2, 3, 4, 5, 6. Şularyň islendik 1 gelip bile. Diýmek meniň jemi 6 ýagdaýym bar. Şulardan men gözleýänim täk bolma ähtimallygy diýe. Täk bolmas üçin 1 bolup biler, 3 bolup biler, 5 bolup biler. Onda ýokarygym meniň gözleýän ýagdaýymy ýazýan 3 tanysy. Diýmek 2-den 1. Zaryk zyňylanda täk san gelme ähtimallygy 2-den 1 eken. Sonra B'de 2 zaryk zyňylanda gelen sanlaryň jeminiň 6-dan uly bolma ähtimallygy näçe? Indi berde 2 zaryk bar. Onuň üçin tablisa çyzak has ansatolya. Birinji ýagdaý, meselem birinji ýagdaý men şu setiri ýazýan. 1 gelip biler, 2 gelip biler, 3 gelip biler, 4, 5 we 6. 2 zarygyň bu birini aňlatýar. Berden sütün şeklinde ikinji zarygy ýazýan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Indi şular ikisi bile zyňylan üçin jeminiň 6-dan uly bolma ähtimallygyny gözleýär. Bize jemi gerek. Onda şu ýerek men goşmak ýazýan. İkisini goşan ýagdaýymyzda 2 bolýar. Şeýle çyzsak boljak. 1 bilen 1 goşýas 2. 1 bilen 2-ni goşýas 3, 4, 5, 6, 7. 2 bilen 1 goşýas 3. 2 bilen 2-ni goşýas 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 bilen 1 goşýas 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 bilen 1 goşsak 6, 7, 8, 9, 10, 11. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Indi şu ýerdäki sanlar meniň ähli ýüze çykyp biljek mümkinçiliklerim. Indi PE şu ýerdäki E diýen gözleýän ýagdaýym meniň jeminiň 6-dan uly bolan ýagdaýy. Onda aşağı näme ýazýardym? Bütün mümkinçiliklerimi ýazýardym ýüze çykyp biljek. Şu ýerde jem näçe mümkinçilik ýüze çykyp bilýär? 6, 6 jem 36 san ýagdaýy bar. Onda 36 ýyny aşağı ýazýan we men gözleýän ýagdaýym haýsysy 6-dan uly bolanda diýip gözleýän. Demek 7 şu ýerden indi şunu gyzyl neme bilen şunu gyzyl ruçka bilen belläli. Bellesek 6-dan uly sanlar 7, 7, 8, 9 şular 7, 8, 9, 10, 11, 8, 9, 10, 11, 12. Jemine stan bolan şu ýerde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 san ýagdaý. 21 san ýagdaý men gözleýän wakama gawat gelýär. Onda şu ýerek 21 ýazýan. 2 3 gysgalya, 3 gysgaldan aşağı 12, ýokarysy 7. Demek 6-dan uly bolma ähtimallygy 12-den 7. Ähtimallygyň düzgünleri, nähil düzgünleri bar.
Islendik ew wakanyň ehtimallyk bahasy 0 bilen 1 aralygynda diýdik, ýaňam aýdyp geçdik muny. Eger S ýüze çykyp biljek ýagdaýlar bolsa, onda PS ýani S'in ýüze çykma ehtimaly hökman 1-e deň bolaýmaly. Ýagni biziň gözleýän wakamyz hökman şol köplüğün içinde bolmaly. Şol bir wagtda ýüze çykyp bilmeýän A we B wakalaryň bilelikde ýüze çykma ehtimallygy olaryň jemine deň bolýar. Şu ýagdaýda ýazylýar. Islendik 2 A we B ýagdaýyň bilelikde ýüze çykma ehtimallygy şu formula esasında hesaplanýar. Ikisiniň ehtimallyklarynyň jeminden ikisinde de bar bolan ýagdaýy aýyrýas. Islendik A ýagdaýy üçin PA goşmak, PA diýenimiz wakanyň ýüze çykma ehtimaly A wakanyň bärdäki ştrek ýokaryna goýulandyrnajak ýüze çykmazlygynyň ehtimallygy diýip aýdylýar. İkisini goşan ýagdaýymyzda 1-e deň bolýar. Ya ýüze çykýar, ýa-da ýüze çykanok hökman haýsam bolsa 1 bolaýmaly. Hökman bolan ýagdaýynda da biz baha 1-e deň bolýar diýipdik. Eger bir wakanyň ýüze çykmazlygynyň ehtimallygyny tapjak bolsak, onda onuň ýüze çykma ehtimallygyny birden aýrybam hasaplap bilýäs.